Awalky jelese Merdan Muhammedowynyň yslamyň tersine, Kuranyň tersine, Pygamberimiziň tersine aýdan gürrüňleriniň açyklamaklygy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, ýakynlykda daşary ýurtdaky ýaşaýan musulman doganlarymyň üstünden maňa bir näçe wideo iberdiler. Bölek-bölek edip, Ahun aga şuň hakynda bir açyklama berseň, şuň hakynda bir düşüner ýalak bir gürrüň aýtsaň. Bu gürrüňde nämäň gürrüňi görseň, bir asly türkmen, türkmenistanly Merdan Muhammedow diýip şu suratynda atly, aslyýetde Türkmenistanda owal ýaşap dünýä gelip önüp ösen, eşidilişine görä, o şu wagt hem Türkiýede ýaşap gelen, bir gelip Yslamyň tersine, Kuranyň tersine, Kurandan bir aýaty getirip öz wideosynda, Pygambermizden bir hadys getirip öz wideosynda, görseň inçeme ýok-ýok gürrüňleri orta oklapda başdaky musulman doganlaň pikirlerini, zehinlerini gaçdyrardy. Islediler keşiň hakynda bir açyklama berseň Ahun aga diýip. Bi awalky bölek wideosy ke şu gije şoň üstüne gürrüň etjek bolýan. Bi sehionistlere arka çykygly. Ýehudilere kömekçi bolugly. Şolardan defa etýä. Şolaň alyp barýan ýoly öz duýgusyna görä hak diýip, musulmanlar hulasa beýdipdir, şeýdipdir diýip, ýehudilere arka çykypdy. Bu şonluk bilen islediler ki, şuň aýtýan gürrüňini men açyklaýyn. Elbetde, muňa meňzeş gürrüňleri açyklamaklyk harçsyz hem däl, borçsuz hem däl. Aýtjak bolýanym, dünýe madyň gürrüňi däl. Şunýalak adamlaryň arkasynda ýehud bar. Ki oňa türkmen jühut diýýär-de. Jühüt diýýär türkmen, jühüt. Şonda manysyny ýerine aýdyp bereýin. Bu jühütler hakynda keplemek bolsaň, çünki resanalar şulaň ellerinde. Internet ugry umumy suratynda şulaň ellerinde. Instagram şulaň ellerinde. Bulaň WhatsApp bolsun, Telegram bolsun, YouTube bolsun, TikTok bolsun, haýsy biri bolsun, şeý teýsizleň eli bar. Bu haýsy bir resane internet haýsy bir çaýnalyň kanalyň pejiň üstünden şular ters keplenmeli bolsa şony alakanam baglaýarlar bular. Ýalňyş öz instagram pejimdeki bir 30 müň neferde adam bardy. Şonda şi Gazzeden defa edip başlandy Gazzaň gürrüňi hakykaty näporym näjeligi ýekan ýekan delilleň üsti bilen subutlanyp sabyt edip gaýdyldy yz ýanyna geldiler Şo meniň live bölegimi derrew bagladylar. Ozam öz peýjimde ýüze golaýda papka puşa bardy. Her puşada her papkada görseň palança wideo talagyň hakynda, imanyň hakynda, halal haramyň hakynda başgaki ençeme mowzular temeler bardy. Onda bar ýoguny aýryp goýberdiler. Indi-de bolýaňa, bir kum bär şi Merdan Muhammedow hakynda men keplejek diýip dur, näle kem geleli zerre düşenem ol äsli peýjimiň Derwüşiň laýwyny bagdadyla goýaryn. Inşallah ki açylyşar ýöne. Açylsa açylsyn, açylyşmasa açylyşmasyn. Instagram peýj hem elden gitse gitsin, WhatsApp hem elden gitse gitsin, YouTube hem elden gitse gitsin, bu zatlar bir dünýäniň bir rownagy, palan tagsyr, palan ahun, sizde peýji bar, şugat adamda yzyna düşýär, şugat palan, bu-da dünýäň geler geçer bir göwün hoşlugy. Allah Tagala razy bolsun, mal hem şonuň ýoluna, Jan hem şonuň ýoluna feda bolsun diýen. Indi müň Merdan Muhammedowyň öňçä öz aýdan gürrüňlerini bilelikde eşideýin inşallah taala. Indi o topraklarda köp ýyllardan bäri uruş dowam edýärdi. Esasanam araplar bilen jöhitleriň arasynda, ýagny musewilik bilen yslamyň arasynda din demesinde. Bolýardy bu. Näme üçin diýlende, şo şäher, ýagny Iýerusalim diýilýär-de, jöhitler Iýerusalim diýýär, musulmanlar Kudus diýýär. Kudus şäheri diýýär, nämelerem, jöhitlerem Iýerusalim diýýär. Jöhitler siz basyp aldyňyz bu topraklary diýýär we hakykatdanam şeýle, ýaňky pygamberiň öldi diýlen wagtyndan 60 ýyl soň araplar şo taýlara ýerleşip başlaýar, ýaňky jöhitleri gysyp çykaryp başlaýarlar. Hem dini konflikt. konfliktleriň içine girýär, ine siz diniňiz beýle, eýle diýip soň Kuranyň içinde-de gaty jöhitler barada agyr nemeler bar, ýagny bir syýasy, politiki bir neme çekeleşmeler bar, ýagny uruş bar umuman aýdylanda. Bularyň urşy hem dini ölçekde dowam edýär, hem sosial ölçekde, hem toprak nemesinde, geografiýa nemesinde dowam edýär. Ýöne umuman alnanda araplar soň baryp ýerleşýär o taýlara. Ýerleşýär, barybam şol nemelere jöhitleriň sinagog diýilýärdi olaryň ybadathanalaryna, şolaryň üstüne, ýanyna ýa-da şonuň ýerine metjit gurup başlaýarlar. Ine, El Aksa mesjidi diýýärler, a şol metjit aslynda sinagogyň üstüne gurlupdyr, ýagny jöhitleriň ybadathanasynyň üstüne gurlupdyr. Şo taýdaky ine her Ramazanda ýa-da baýram, yslamy baýramlarda namaz okatdyrmady, ine Ysraýyl polisi ýene näme diýip habarlar eşidýänsiňizdir. Ine şo habarlaryň sebäbi şol. Ýagny sinagogyň üstüne musulmanlar metjit gurupdyrlar. Nämäni? Aslynda maksatlary jöhitleri kiçeltmek, üstünden gülmek. Ine, biziň ybadathanamyz siziň ybadathanaňyzyň üstünde diýen ýaly manyda şeýle bir nemede gurulan. Sebäbi bu bir mysal däl, başga ýerlerde-de arap basybalyjylygynyň edýän häsiýetleriniň biri şol. Hemme ýerde-de şoňa meňzeş syýasat döredýär araplar şol döwürlerde. Ha. Şeýdip. Muny söndüreýin men. Munda bir gapdalda towuk goýaýyn. Ileriki musulman doganlar. Muň aýdan gürrüňlerini eşitdik. Allah taala nesip etse indiki bölümde şuň aýdan gürrüňlerini ýekan-ýekan inşallah men açyklap aýdyp bereýin. Kaýa musulmanlar aslynda şi musewiler ýani ki ýehudlar, jühütler hiý bolupdyrmy taryhda musulmanlar bilen garşy urşup başarsyn, ýa şu musulmanlaryň urşy şo Beýtul Mukaddesde jühütler bolan bilen bolupdyrmy ýa ýaňky haçperestler selibiýun mesihiler bilen bolupdyrmy? Goşa suratynda aýa musulmanlar şolaň sinawakýa ybadatgalarynyň üstüne metjit bejeripdirmi ýa ýok başga bir şekiller bilen bolupdyrmy? Inşallah Rabbim Allah Taala towfyk berse ondan söz taryh kitaplaryň üsti bilen Ýekan-ýekan subutnamalar bilen şaly men sabyt edeýin. Ýöne bu bölekde bir näçe söz şi Merdan Muhammedowyň özüne bir aýtjak gürrüňim bar. Bi Merdan Muhammedow sen ýani gelip bi sehýonistlere arka çykmaklygyň. Sen Kuranyň hakynda kepläp dursuň hop men seň ylmyň ýok diýip aýtýan. Hadysyň hakynda sen kepläpdirsiň, ýalňyşypdyrsyň, hop seň bilimiň ýok, okan zadyň ýok diýip, meni musulman saňa bir uzur okaýaryn. Emma sen gelip bi ýehudlara, jühütlere arka çykmaklygyň. Jühüdiň manasy näme bilýäňmi? Kuranda ençeme aýat gelýär. Ýejhadun diýip. Jühüdiň manasy türkmen şo ýehuda jühüt dakypdyr näme üçin dakypdyr şola haky bilip inkar eden biziň pygambarymyzyň pygambarlygyna ýüz ýyl öňçä medinä göçüp baryp şoňa gözleşip hakyň haklygyny bilip diňe mal üçin melal üçin mensep üçin ryýasat üçin dünýeden çürim haky inkar edenseň türkmenler şoňa jühüt diýipdir ýagny haky bilip inkar etýärler. Sen gelip indi şu purym bir adamlara arka çykmaklygyň, o-da öz aslyňy ýitirip giten Merdan Muhammedow bolýan bolsaň, arkaň aňyrda kakaň seň biziň pygamberimiziň adyny özüne at goýlan adam bolsa, sen gelip öz asly türkmeniň kesen Hudaý pygamber diýip dünýä gelip sen öz aslyňy sen şu purym undup-da gelip şi Jühütlere, ýehutlere seniň gelip arka çykmaklygyň munyň bir gaty bir geň zat ýaly. Arkan çykmaly hem bolsa bir lagal bir hakykat bilen bir orta gelen bolsaň. Neňki bir başdan aýak bir ýalan bilen. Ýa saňa näme wade berlipdir biz bilmeýäs. Saňa näme ediljek diýlipdir, näme beriljek diýlipdir. Ki sen gelip bir ýalanlar bilen orta gelmekdigiň. Şu wagt şi sehýonistleň ýalan aldap gelenligini şu wagt älem jahan biligli. Sen näme saňa wade berlipdir Alla bilýär. Ir zamanda türkmen il arasynda. bir ulakan bir gurluşyň içinde bir däne musabaga ýaryş goýupdyrlar diýýär. Ýaryş näme aňtyny? Her kim 40 40 keplese diýipdir diýýär. Her kim her kim 40 keplese, ýagny 40 däne keleme keplese, hawa, kyrkysy-da ýalan bolsa, şoňa bir geýim, don, julbary bilen şol adama halat berjek diýipdirler. Tamam, adamlar üýşügli, O muny jar çekýärler. Hawa, her kim 40 kep kepläp bilse, kyrkysy-da ýalan bolsa, şoňa bir geýim don, julba bilen gabat halat berjek. Kim kepläp biljek, oturan adamlar otyrlar, şolaň arasyndan biri turup men keplärin diýip aýtdy diýip. Hawa, aýdanda ýalanyňy aýt diýdiler diýýär muňa. Onda şeýdip ýalanyny başlady diýýär. Men enemden dogmakam, Enem mamamdan bolmaka, mamamyň bir bogaz ýabysy barmyşdyk. Şo mamamyň bogaz ýabysyny biz dört bolup mündük diýipdir. Sürüp barýanymyzyň iki gözi ýok. Yzyndakyň iki eli ýok. Yzyndakyň iki aýagy ýok. Yzyndaky-de ýalaňaç. Ýola düşdük. Ýolda barýarkak düt haňky bitmedik ýawşanyň düýbünde dogmadyk tawşan gördük. Otam şo tawşany kim gördi? Ýaňky ýabyny sürüp barýan, bogaz ýabyny sürüp barýan şu iki gözi körümiz şony gördi diýýär. Oň yzyndaky iki eli ýokdy, o-da düş arkanam diýýär, şo tawşany diýýär, urdy diýýär, hak ýogaly bilen hany. Ol-da maňa diýýär, gaçdym hawa, yzyndaky oturan iki sany aýagy ýokdy, o-da ýört arkan şo tawşany diýýär, kawalady diýýär, tutdy diýýär, o yzyndaky oturan ýaňky ýalaňaç-da, bar arkanam diýýär, şony öz dony bilen diýýär, dolap diýýär, alyp gaýtdy diýýär. Boldum hawa boldy, meň ýalanym şu diýdi diýýär. Oňa oturan dawerler, başlyklar bir-birini gözläpdirler, Gardaş, muň ýalany şeýle bir ýalan, muňkyn 40 boldumy, 40 bolmadymy sanap bermäň diýipdirler. Berdeň gören haladyny diýdiler diýýär. Onsoň Merdan Muhammedow, näme diýeýin men saňa, oňa bir geýim don, julbur bilen wede beripdirler. Halat berjek diýipdirler, o-da aldapdyr. Ol aldajak diýip aldapdyr. Emma sen nämeden şeým aldap ýörsiň? Ol bir ýöne kim aldap başarar diýenini aldapdyr. Sen gelip kime arka çykyp, kime kömekçi bolup sen şu günki gün şu form ýalan sen orta getirip dursuň? Bu bir gaty bir geň zat ýaly. Saňa näme wade berlipdir Allah bilýär. Ýehud diýip beren adamlary, jemaatlary şu wagt älem-jahanda şu Gazzaň gürrüňi orta gelen bäri şolaň ýalançylygy älem-jahana belli boldy. Bir ýalanyny aýdaýynmy? Külli dünýä habar bar mundan. Hop başda şu Gazzaň gürrüň başlanda ol 40 däne oglanjyk, kiçejik oglanjygyň kelleňi kesdiler ha kelleňi kesdiler, kim kesdi ha kim kesdi, Hamasyň mujahetleri Filestinli kesdi diýip älem-jahana şu resanalaryň üsti bilen Nagadar-ha tebligat etdiler. Ahyr hudy şol ýehudylaň, jühütleň öz kanallary, internet üsti bilen şu älem-jahana şolaň ýalanlaryny çykaryp ýok, beýle bir gürrüň asan düýpdürşe bilen ýalan diýip külden salamahym inkar edip başladylar ýaly. Bu bir ýalany boldy. Onda o bir näme? O birde ýaňky ol ýaňky bimarystany şefa bar, hospital. Şefa hospital bimarystany. Wagtyky şi ganhor sehýunistler baryp şu tada üsüsine dohurşyp nagadar ha zenan oglan uşaklar şu wagt 30 müň nefere baragly 30 müňüň azy köpünden 25 müňüň neferi zenan oglan uşak awnjak gülýajak oglanlar şu Ýaňky Şefa bimarystan hospitalyny almaly bolupdy barasyn şo zat baranlarynda oň şo tada bir ýazgy bar. Ýazgy nämäňki? Bu inänekem Hemasyň adamlarynyňky, Hemasyň adamlary şada bukunýar, falan etýär, inänekem ýazgylary bar, atlary bar diýip, o-da ahyr ryswaçylygy belli boldy. Näpolum belli boldy? Ol-a şo hospitalda, bimarystanda işleýän adamlaň şol öz häkiýetimişdik ýaly. Şo işleýän adamlaň işçileň atlarymyşdyk-da. Hemme kişi belli boldy. Ondan soňam bir däne tonel, ýaňky dagdan-da köwek gazýarlar-a, farsy dilde tonel diýýärler, türkmen dili men indi şa parh etdim Türkmenistan şuzagyllaryň dilinde. Tonel bir äkil çekip, ol ýaňky ady nämetden hawa, Aýdi Kohen diýen şol ýehudileň, sähýunistleň öz barahym şi resany internet ýüzünden gatnaşýany gelip-de bir däne surat çekip inen eken, Şol Şefa bimarstan hospitalyň aşagynda şu borum tunel bar. Mujahetleň jaýy şi, falan şi, beýle şeýle diýip, älem-jahana ýalanlaryny ýaýradanlaryndan soňra, onuň o tarapda Marahym ýaňky ol ady näme, Twitteriň Marahym öz bir mahsus bir bir düzgünine görä, haýsy zat haçan goýupdyr, nähili goýupdyr bir nazar berýän bir häkisi bir desgasy bar. Şonda şol nazar berdi ki, gardaş, munyň-a 2000. 22-nji ýyl ýani iki ýyldan mundan owal upload bolan zat we bir-de bar o Suedde bir radio bir zadyň bar ahim bir emwajyny bir beýle şeýle iberýän zat diýip-de ol ýalanda hakgaýt şonda ýüze çykdy ýani. Ýa şoňa meňzeş ýaňky ol Muhammet Nezal diýen bir gül ýaljak oglanyň eli-aýagyny döwdüle, wurdyla, ýençdile. Soram şoň üstünden ýaňy nagadyr ha ol oglanjyk azat boldy ýaňy aradan azat bolanlaryna. Şonda men şeýtdile şeýtdile diýende şol öz eden zulumlaryny boýun almajak bolup älem-jahan indi ýaýrap dur-da gazy abraýyny saklajak bolýar biabraýlar. Şonda barahym nagadyr ha ýalan döredip ýok beýle däl biz iberenimizde beýledi salymdy soňram şony Al Jeziräň öz şebekeleri şuny yzarlap hakky sabyt etdiler ki şol oglan şo sada wurlupdyr elli wurupdyr o sada falan bolupdyr beýle bolupdyr hakky şo sada şolar gynansakda barahym belki begenip ryswa boldular ýani. O şoňa meňzeş, ol ýaňky Şirin Abu Akale diýip bir zenanany iki ýyldan mundan owal urup, urup öldürdiler. Ýa tek tirendazlar bar, ýeke ok atýanlar bilen urup öldürdiler. Kim öldüripdirler? Şi sehýonist öldüripdirler. Muny boýun almany Hamasyň üstüne okladylar. Filistinlileriň üstüne okladylar. Ahyr iki ýyldan soňram hakgaýt belli boldy ki, ki şi sehýonistden galahyn suratynda öz eden işleri. O şoňa meňzeş bi ýaňky NBC haber guzary Amrika, Amrikaň öz barasy şi habar ugurda çalyşýan şebekeleriniň biri. Ol Al Magmedan diýen ýaňky bimarystany gelip kafir sehýunistler göçürip inçeme zenan oglan uşaklary şehit etdiler. Ýok biz guramzak, biz guramzak kim urdy onda? Hamasyň öz adamlary gurandyr palan edendir diýip şu Amrikaň öz adamlary NBC haber guzarynyň özi gelip şu ara hem Hamasda beýle bir Bir ýarag zat bolsun kişi bolup ulakan bimarsdan göçürsin beýle bir zat boljak ýaly bar hakgaýt oňda ýalanlygyny musulman doganlarym şu bolum ýüze çykardylar ýani. O şoňa mende şol ýaňky bir meşhur Jakson Henkel diýen bir ruznamenegar amrikaýy ruzname ýazgyçylary bar. Şoda açyk açyk şo zatlaryň hakynda aýdygly ki seň amrika diýip duranyň ýehud diýip duranyň inänekem bizi biz adamlarym amerikan adamlaryna ýüzlenip aýtýada bizi aragyň hakynda aldadylar afganystanyň hakynda aldadylar aragyň hakynda aldadylar suriýaň hakynda aldadylar falanyň hakynda aldadylar we şu suratynda siz halaýarsyň ki indi bu gün Gazzaň hakyny ýene bir adam hakynda bize dogryny aýtsyn bu diýip. Şoňa meňzeş musulman doganlar men bir näsanagyny ýazyp aldym. O hasda ýaňy şol Ady näme oň? Esir tutdular-da, Hamasyň mujahytlary gelip esir tutanlaryna şonda nagadyr ha gowga döretdiler. Hawa biziň esirlerimize tejawuz edipdirler, telekeçilik edipdirler, jynsy gatnaşyk edipdirler, palan edipdirler diýip emma soňram Elhamdülillahi wel minne Hamasyň mujahytlary şol esirler bilen zatly bilen nagat bir gowulyk bilen malahym şolar bilen malahym gatnaşyk edipdir ýa etjek bolýan bir şolar gowy saklandygy belli boldy. Ozal Merdan Muhammedow Men saňa nesihatym şi, gel aslyňa dolan, öz musulmançylygyňa dolan. Saňa näme wade berlipdir ony biz biljek däl. Emma saňa bir zat wade berlenem bolsa, sen-ow seniň manandyň adamlara meň nesihatym şi, eger Hudaýyň gözünden düşmedik bolsaň, Allaň nazar-rahmydyndan düşmedik bolsaň, ýakynlykda başyňa bela getirerler. Ýok, ýok, görgüler başyňa getirerler, sen dolajak bolýandyr Hudaý Tagala. Belkem Alla dolanadyň, dolanmasaň bäşgünlük dünýäni saňa berseler bererler, emma barjak jaýyň şi iman duýgy bilen gitseň lawurdap duran ot bolar ýaly. Eger sen arka çykmaly hem bolsaň, bir dogry adama arka çyk. Yslamdan el çekipdirsiň, Kurandan el çekipdirsiň, ol her kimiň öz eli, öz ygtyýary. Emma sen şu borum ýalançy adamlara, jühüdike jühüt bolup türkmen şoňa at dakypdyr, haky bilip inkar etýän şu porum bir ýigrenji millet ki, gorkak millet ike şu wagta çenlim taryhda men habarym ýok, ýehud milleti gelip barahym başga adamlar bilen bilelikde Bir guşuna garşy urşan bolsun. Şeýle gorkak jemagat şular. Kuranda-da şoň gürrüň gelýär-de. Musa pygamber wagty gideýli Umalak bilen uruşmaga bolýar. Izheb ente we rabbuke faqatila inna hahuna qaidun. Git eý Musa özüň Hudaýyň bilen urşa diýipdirler. Şo zamandan-da bar ahim şolar bir gorkak milletmişdik musulman doganlarym. Ýaňda gördüň-ä Gazada-da. Gorkakdygy belli boldy dämi? Garşy-garşy urşajak boldy. Güpde-güp göçürmäni durdy-da, ho, gaçyp gitdi. Namart bu günki gün depeden guýman başarýar bilýäňmi? Onsoň şu taýdan inşallah Rabbim Allah towfyk berse indiki jelese erte agşamany siret jelesämiz bar Allah taala ömür berse ýoluna salýanda jumga bolar şenbe güni inşallah şu gürrüňleri yzarlap we şoň aýdan gürrüňlerini eýni ýaňkyrak bölek bölek gürrüňini getirip şo suraty inşallah açyklap bererin. Meň hakymda doga ediň Allah taala soňumyzy iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.